Bäwejliklerde bular kadaly. Dünya inen bäwegiň biziň durmuşymyza öwrenşmek üçin bir näçe geçici ýagdaýlar bolýar. Oňa transitor, fiziologik ýagdaý, ýagny geçici, kadaly ýagdaýlar diýilýär. Bäwekde bolýan geçici ýagdaýlar ýaş ejeler hem öwrense bäwejige ýytek etmek, onuň ýagdaýyna düşünmek aňsat bolar. Biz haçan aladalanmaly, haçan arkaýyn bolmaly. Gelin bu barada giňişleýin öwreneliň. Bilşimiz ýaly bäwejik enesiniň gowrasynda belli bir giňişlikde arassa ýyly suwuň içinde ösýär. Oňa ejesiniň gany bilen ähli zerur iýmitler hem barpdyr. Ýöne günlerde bir gün Hudaýjanyň nesip edenini biziň bäwejigimiz wagty dolýar we bu ýagty jahana dünýä inýär. Bäwejik üçin biziň demalýan howamyz, giňişligimiz, ýyp içişimiz, ýatyp turşumyz umuman ähli zat näme tanış. Şol sebäpden hem ol biziň durmuşymyza uýgunlaşma döwrüne başlaýar. Lukmanlar ony bäwegiň uýgunlaşma döwrü diýip belleýär hem alýarlar. Bäwegiň uýgunlaşma döwrüne agzap geçjek ýagdaýlarymyz kadaly hasaplanýar. Ýagny bäwejiň saralmasy. Ol köplünç bäwek dogulanyň 3-nji, 4-nji günler ýüze çykýar we 10-14 gün dowam edýär. Bu ýagdaýda bäwegi ene süýti bilen ýygy-ýygydan emdirmek maslahat berilýär. Eger bäwegiň saralmasy 15 günden uzaga çekse, onda çaga lukmanyna görkezmeli. Ennamyna gyzylja, köplünç ýüzi akça örgünleriň bolmagy. Köplünç burunji günne ýaňajygyna bolýar. Bu ýagdaýda esasy bäwegiň arasaçylygyna üns bermeli. Bäwegiň her emenden soň günne 3-5 gezegçen täret etmegi ýa-da 3-4 günden bir gezek täret etmegi. Bäwegiň enesini ýygy-ýygydan emesi gelmegi, emip durka uklamagy. Az wagtly guşuň uksyal ýatyp turmagy ýa-da has köp 3-4 sagatlap turman ýatmagy. Bäwek aslynda günüň dowamyna 11-12 sagatçen ýatmaly. Ýöne arasynda her 3 sagatdan turup süýdün içmeli. Eger öz turmasa, onu ýaňajygyny burunjyny sypalap oýanlaryň we hökman bäwegi emdiriň. İlkinji täredi gara renkli bolmagy, soňra aram-aram tärediniň ýaşyl reňki öwrülmegi, arasynda akça oňjak dänecikleriň bolmagy. Bäwegiň dünýä iýinmeginiň ilkinji günlerine agramyny ýitirmegi, ennamyna gyzygynyň 37-37,5 gradus içenli ýokarlanmagy, el aýaçyklarynyň aram-aram sowamagy, derlemegi, el aýaçyklarynyň dartylyp epilip durmagy, oňa dügünçek pozasy diýilýär. Ýagny bäwejik entek enesiniň gowrasyna ýatyşy ýaly özüni duýýar we onuň eliniň aýaçyklarynyň ýazylmasy üçin wagt gerek. Ony dogurlajak bolup çekip günnamak bolanak wagtyň geçmegi bilen öz-özü ýazylýar. El aýaçyklaryny erksiz, tertipsiz hereket etdirmesi, ol bäwejigiň howa giňişligini öwrenşmendigi we özüni erkedip bilmäge okuyply dälligi bilen düşünürilýär. Eger bäwek öz hereketlerine tiskinip bynjalyk bolsa, onu yeňiljek günnamak maslahat berilýär. Ýöne çekip gatty edip däl, dogry günnamak barada inniksanlarymyzda durup geçeriz. Emp bolan soň bölejik süýt ýa-da gatyk görnüşli gaýtarmagy. Bäwejik emp bolan soň ony dikçe saklap arkajyklaryny sypalamaly. 10-15 mutlap dik saklamaly. Ennamynyň aram-aram tozgolamagy, derisiniň täzelenýänligi bilen düşünürilýär. Bu ýagdaýda oňa gipoallergik ýaglardan ýokajyk çalyp bilersiňiz. Bäwegiň ennamyna tutuş ýagy çalyp ýatyrmak nädogry? Sebäbi bäwek 30 götürüm derisi bilen demalýar. Eger siz ony ýaglasaňyz, deriniň deşijekleri ýapylar. Göz jagadynyň çylpyklamagy. Bu ýagdaý hem bäwejiklerde köp duş elýän ýagdaý, ol bäwejikleriň göz ýaş kanalynyň dol açylmazlygy bilen düşündirilýär. Bu ýagdaýda göz jagadynyň düýbünden burnuň garasy bilen sypalamaly. Şeýseňe siz onuň göz ýaş kanalçyklarynyň açylmagyna kömek edersiňiz. Bäwejikleriň ýürejiginde köplünç açyk awal akymy ýa-da açyk arterial akymy bar diýip bellenýär. Beýle ýagdaýda hiç ýyly howsala düşmek gerek däl. Ol ýüregiň dowy kemisligi ýagny näsaglygy diýip hasaplanmaýar. Wagtyň geçmegi bilen çaga 1-2 ýaşyna çenli bejergi talap etmeden öz başdak ýapylýar. Öräm seýrek ýagdaýda bu deşijeklerin ýapylmazygy mümkin. Beýle ýagdaýda lukmana ýüz tutmak maslahat berilýär. Agzap geçen ýagdaýlarymyz bäwejiklerimiz üçin kadaly geçici hasaplanýar we hiç ýyly bejergi talap etmeýär. Asaýoş bäwejik biziň durmuşymyza öwrenşip başlar we bu ýagdaýlar aradan aýrylar. Oňa garamazdan eger bäwejiňiz bu alamatlardan başga-da aglap ýatmaýan bolsa, bynjalyk bolsa, onu hökman, haýal etmän çaga lukmanyna, ýagny pediatr lukmanyna ýüz tutmagy maslahat berýär.